Adlıncı namysly bolmagyň hakynda. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Musulman oğlum, Turkmen iliminin arasında bir ağda alınyan görürüm. O da näme? Turkmen 4 meseng düýmer diýipdir. Turkmen 4 meseng düýmer. Yani Turkmen'e burada göz gönce aýtmaly. Kenaya bilen şom biziň öz milletimizde, kowmiyetimizde bir gawlyklar bar. Ynanjanlyklar bar. Şu biziň gawlymyzyň alamaty işdiýärmi? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diýär, "El-mu'minu gyrrun kerimun" diýipdir. Çyn imanly adam akyrek bilen ynanjan bolýar diýen gurun aýtdyr. Yani derüşke ynanaýar. Oşa ynanjanlyk, şu sadalyk, tamsyklyk dämen zorum. Ýagny düşünsizlik dämen zorum. Hewr ýok de millet biz. Ýöne bizde sadalyk bar. Ente bu ynanýat gidip berýär. Allah'ın ýygy näme? Dinimizde jurmy, namysymyzda dogry gelýärmi? Diýanatymyz bilen uğurdaşmy? Gujul gaýratymyzda ters bolanmasyn diýip kän derine meýäs dogry. Indi de Türkmen şu fezaý mezalyň sebäbi bilen kän park edildi. Indi Türkmen il kän datlary öňküden beter gawy aňlaýar. Şon akylla perweres bermeli dat. Akylla oýundurulmaly dat. Akylla nurani etmeli dat. Fikirde düşün vermeli dat. En şu bazı kabilence konan ne kadar ders etýärdiň. Haýty bir berje ökdilecek bolsaň, ne kadar hem bana şolurda uğurdaş bolmaly, futbol bolsun, voleybol bolsun, basketbol bolsun, tenis bolsun şey dämi? Şolurda köpden köp zähmet çekmeli. Eýnen şu togratynda adam dat eger pikir taýdan, duýgu taýdan, düşün taýdan, fehem taýdan adam güýçlenipdi bir duyguň ýetip boljak bolsa, düşmüň ýetip boljak bolsa, ony ardyn deriňäp, haýta oğlan bunu beýtden geljekde beýle bolar ha diýen bir millet oýanyp da barakim şform bir terbiýet tapmaly bolsa, ya awwalky terbiýet tapanda ýadyndan çykyp da ýamaşan şo ýadyna talmaly bolsa, şu düşme de, fikre de, duýga da näme gerek bolýarmy? Şoňa da bermeklik gerek yani. Şoňda duýgusyna guýmaklyk gerek yani. Şoňa da düşün bermeklik gerek yani. Hem ki Peygamber aleyhisselam Mekke'ye gelmeke, Mekke'de yani peygamber bolmaka Mekke necredi. Şu Hazreti Umar, Halid, Amr ibn As, Ebu Bekir, şu aşeri mübeşşere şola ne hemen indirdiler? Şola da botperestin telekelini bilmeyediler. Biliyor musun? Şu formlardan telekelini kim bilmeyediler. Bilse de birisi biliyediler. Ama vakti ki peygamber geldi, peygamber şola ne etti? Peygamber şola öğüt almanı öğretmedi biliyor musun? Peygamber şola düğü taklamanı öğretmedi. Peygamber şolara Hudaýa uğra bolmany öğretdi, şeriaty öğretdi, halal haram anlatdy, insanyň murabbetine, gaýratyna tertatlar aýtdy, insaniýetde ýokşy görýän zatly düşündirdi, şonuň fikri, ruhi, rabani taýdan sahabalar şu öňkü jesim, öňkü beden, öňkü wujud jedämi, nurani boldy, duýga geldi, düşme geldi, şo sebäp boldy. Şol milleti ki awal oğlanlaryny, gyýdalaryny diýje gömýärdiler, bilen çapşyk gelip berdiler, peýgamberiň tälimin bereketinden şöyle oradan başka bir millet bolup rehber boldular, kulli jahana bilýär, başlyk boldular. Bizim Türkmen ilimizde sadalyk bar. Der onanaýa, oýlanmaýatken bir namysly bolmaklyň hakynda öde şu Türkmeniň ölen ýeri nere? Türkmeni hem ejehne tewdat diýip hedimer. Enehne tewdat diýip hedimer. Haýdy burada tewdan tew. Emma sen şu Türkmeni binamys diýeni ölen ýeri. Emma wörten binamyslyk bolupdu, bilansy başlagyny edipdu. Öz şu ýagdaýda girip bir emma şonu aňlanak Türkmen. Men şiňe götkönje şonu aýdaýyn. Näşäde näşäde habarsyn öwdi. Şonu gurjuma şu namys bolmak hakynda. O näme musulmanyň ode? O da şu ki biziň denanalamyzyň puşeşi, geýgisi bir form bolmaly ki biziň namysymyzy hyýabanna beýle şeýle haýty bir iş bolup çykanda şonu bir görenne, biziň namysymyzy görenne, şu biziň namysymyzyň bedeninin şu görüp barşyndan şoň şehweti gymylamasyn. Ýüregine hewa gelmesin. Götgön aýtjagyndy. Kaptalyndan dodan dişläp wagty galmasyn. Haçan şeýit diýip berer adam. Indi heleyle bu zatlar halk geýýär diýip geýýändir. Heleyle kim bu zatlar bil patana. Heleyle mot diýip geýýändir. Heleli hemen halktan kim alacaklık geýýändir? O helelin gurujagany heleliň hakynda eken bilip batanak. Emma
Bilýän heleli deken ki, şizatlaryň behaýalyklygyny bilýärler, şizatlaryň telekelikligini bilýärler, şizatlaryň dine terkligini bilýärler. Bu bu din diýanatdan başga şey Türkmen gaýratyny talemen görünetdi. Türkmeni ölen yerlere binamı tepti öten. Hop ay falany. Seni ki namysyny motora mindiripdirdin. Görýärsiň şu haýaballarda. Namysynyň baldyry görnüpdi. Hop bir erki adam aýdyp biler maňa. Bir erki adam. Şoňa ant berip sorasaň öýde. Şäp bir ýalandan marahym bir atjak. Bir erki adam aýdyp bilermi ki bir dinanyň baldyryny, ak baldyryny, goňur baldyryny göreňde men ýüregim şoňa tehrik bolmaýa şähwetim, tehrik bolmaýa şähwetim şoňa hüwet etmedi başararmy? Näme diýäň? Başaran bir erki adam. Otamma musulman dogulmagy, şi biziň namysçan bolmaklygymyza ters. Biziň gaýratymyza ters. Ha, şi dindar bolmaklykdan başga din taýdana setderset haram dat. Peygamber Hudaý sallam öz ol bir adamyň iki namysy kimiň ýanyna girýär, kimiň ýanyna çykýar, şoňa deýýär diýipdir. Bula öz namysyny ho hyýaballarda, köçelerde taşy ýerinden çaşyp ketip barýar, ýaka açykdy, ak baldyrda görnüpdi. Oňa näme atdak mına? Peygamber oňa diýen zat ýok. Peygamber deýýär diýip ol bir adama diýipdir ki şoň namysyny kim girip çykýar, şonu bilen ak diýipdir. Şonu deriň emýäni Peygamber deýýär diýipdir. We cennetin gapsyna ente haramun ala deýýär diýildi. Sen deýýärsa, sen ol bir adamy ki şu namysyny kim girýär, kim çykýar, gyýdyň ýanyna kim barýar, kim gelýär, geliniň ýanyna kim girýär, kim çykýar, şondan paýhasyz. Ha, hejap perden inlemeýän marahim hemet gatymany gepler, Peygamber deýýär diýipdir. Olenne Peygamber Hudaýsa onu öğrendi diyor ki Peygamber Hudaýsa o Turkmen bu kummanam musulman öz namysyny manah baldyryny köketdi, ýakasy görnüpdi. Ha, erliň ştadan taşyny çaşyp ketip motora minip barýar bilýän. Ya maşyna minjek görnüp, mesela göde görnýär da göd derýär. Ayallyň maşyna türk ketip ýa. Awaz denanyň maşyna turjak bolsa hop bir zarurat bolsa ýüzüge örtüli, gödünde eýnek, deskeşilje hejab islamy bilen hop eýleşýärek o barada bir mecburata gitmäni ejada bar. Ýok derler ki. Emma sen şu at görýän ayallyk olamaz. Maşyna minýär, şu minjek görnüp çermenýär, ortaň o diýdina çelim görnüpdi. Oňam şey Türkmen gaýrat taýdan görnüpdina, oçol ol belli o pakyp din taýdamyň bilenak nämeligini bilýär. O şu din taýdasyň haramlygyny bilip batanak, bilse bar şaýat nagadallary innegsiz bolsun. Emma musulman doganım. Sen şu taýda saňa dolanyp bir deň namysyňa waq falan nise sen şoňa doflarsyňmy ýa dofulmarsyňmy? Dohlar mı dohlar mı? Sen de dohlar da. Men ýadymda bir tarap şu ýanky bende Türkmeniň şu ýan iskelesi bar. Şonu işleýärdim bilýär. Ýa-da şulabasy getýärdim şonda da. O hem şonu bir denana, gadim Türkmen o bir denarnyň baldyrynyň ahyna çak berip bilýär. Gurbakan çağa ýalyk edip iki denýini ak baldyr görnüp ýörýär bilýär. Şakdar diýip. Şu hop nihayet binamyslyk da şu. O şu taýda bir şonu iskeleye geldi bir. İskeleye geldi. Geçip var ya erki adamda bir hakide yani bir gaýratlardan de o tadan 1 metre ýokdy. Bu tadan 1 metre ýokdy. O tadan 1 bolat diye. O meni göz könjek maňa dura kanam mara şu aýtmaly kep aýtdym maňa. Maňa da bolan kişi bolýar adam. Men diýdim o da tamam maňa aýdyp dolu diýdim. Sen namysyň baldyryny görüp her gaýta bolat diýip diýdim. Sen olara hak keplerini hak. Men göz könje aýtdym da dost diýdim. Ne göz könje aýtdym men. Näme sen bolýan diýdim. On falan golagyny tallady ki, men bir düşündirek bolum diýdim. Ya men Ahun bola siret bilen dedim. Men ki dedim Hudaýdan gorkmanda lagym milletin utanmaýan labasyny utam etmeler ki bilatlar dedim diýem. Oňam şu daýda musulman dogalmady. Biz namysymyzyň immanyny oňa kökezmeklige namys etmedi. Wagym bir begaýratçylyk şey. Şu bir bagşla ha, götgän zaýdan benamysçylyk şey. Şu aňyr baş Hudaýdan daş düşmän alamaty. Aga näme manasy bar? Sen denanyň awdalygy senki. Näme diýip sen denanyň bir egmaşy geýmeli? Keşi ýürüp barýar ýamaşy, budi, onta halka belli bolup, halk şoň ýerinden dodaňyz galmaly. Şoňa namys etmelilermi? Vay bahal, ol ki inni barahim toy tut ýanyp, onun bunun Ayal bilen orta jem oýun çykaryp birda edip, maňa sen näme diýjegin? Şyn ýalyk benamysçylyk, begaýratçylyk, gozulsuzçylyk Türkmen gördüm ka. Taryhda görülen hatda. Şu gün agaýan bakilas bilen söz şeýt ketip ýerler bilýär. Ne kadar tehlikeli atla biliyor musun? Bir adam bir tabi helinin ahına girmeli. Düşünen akmı ne emin ne kadarlar diye. Ne emin manası? Fakat sen öğlendirdin hava. Öğleninde ne emin? Bir tabi helinin ahına eleştirmeli.
Şu bela da ne kadar heliyle ha. Ben toy edeyim de ben çok takkat etmiyorum. Ben toy ettim de biliyor musun? Oğlum şimdi senkiler bilip durlar sen ne ödün köle. Sen nezrilin bilip durlar. Sen ne duyguda yapıyorsun bilip durlar. Ona da ikinci adam örttürler. Teç kıymet gelsin. Ha eleştirecek dedi. Ben de gece edim eleşerim dedim. Eleşe koyalım dedim. Ha gece edim eleşerim inşallah dedi. Bitti. Niye manası var şimdi? Ne kadar maskara. Geleceğim ki sana namahrem sen elinden tutmalı. Sen ayağının eline el vermiyorsun. Sen böyle tavır helin ahını oturuyorsun. Ağa şu Musulman doğan şu dost doğuza haram şey, günah kebire şey, bir namyslyk şey, bir gayratçılık şey. Musulman doğan Turkmen tövbe deydi. Bilmeyen ettir tövbe deydi. Ne manası var şimdi? Otoşolayda namısını derineydi, neyde giriyor, neyde çıkıyor, ne puşiş film var ya, ne manası var akım o da, ten namısın avudallığından ol bir keyif etmeli bakayım. Ten namısın bedenin büyük çököklüğü halka görünüp, halk doğduğun kıtıkta almalı mı? Şuna namus etmeliler mi? Şuna huzur etmeliler mi? Şuna gayratına değmeliler mi? Ben şuna adına neyim takacağım bunu bak? Dinin kurunduğun ne kenarda? Ağa sen namusun yok mu sen? Sen gayratın yok mu? Sen öyle ayağının onu çıpılan ak mı? Sen öyle kıyının onu çıpılan ak mı? O ne sen ayağın alıyatın akım bunu? Ne de oğlun çok önderi yatın o zaman senin? Ne ki başarmayatın değil mi? Öyle mi ağa? Peki namusuna kayıp olup başarmayatın, halkın namusu kede, sana telim örtü sen kayıp olup başarmayatın, ne ölünü yarsın onlar? Ondan sonra Müslüman cevanda oğlum o da, inşallah gayret edeydin, bilmeyen ediptir tövbe edeydin. Ayallı oğla içe Kur'an'ın var. Bilmeyen ediptir tövbe edeydin. Bu bunun melek gayimdir öyle. İçer maskara yağdayımın tüycükmen gündeş olaydı. Mehabbet ben gündeş olaydı, kitap okuydu, navar kulağı astıraydı. Haiş temenine bolmayan mı? Bolmasa zahinde kahar gerek. İmam Şafii Rahmetullahi ne mi diye? Kahar gelmeli yerde kahar gelmediği adam eşek deyiptir. Kahar gelmeli yer var. Huday Teala kahar ne için koyuptur aşı? Kaharı Huday Teala hakkı yerine oturtmalı için koyuptur da bir de. Şey değil mi? Hakkı yerine oturtmalı. Na hakkı yerine durmalı için kahar gerek Müslüman doğun. Onun için inşallah Teala hanıma adamını inşallah derine yoksa okuyan namazından peyda yok Müslüman doğun. Giden hazından da peyda yok. Tutun aradan da peyda yok. Vakti giden namtına kaymulman doğru var akıyım. Bu da adının peyda yok. Neyin peyda yok? Çünkü Kur'an'a amal etmediğin çık ya. Namaza amal etmediğin çık ya. O Mekke'ye gidip durun lebbeyk Allahümme lebbeyk. Yalnız sen ne misin ben teyyardım ne kayıt yardım. Ama vakti ki furutluğa gelen sen namdın. Ho bağır yok sen oğlundan çık ya. Mehrem namehrem kaçıştırıp. O sen lebbeykin var. O lebbeyk sen başını yer o. O lebbeyk sana hiç öyle peyda yok mutlaka. Yalanla lebbeyk deyip durun da. Ben şu atan bolya çeşim gözüne dik kayıtsam. İrinde bana başla bula desin. Sen ne mi diyorsun? Namart diyorsun ya deyim bakayım. O kur lebbekle otada bir de peyda vermeye amalımı doğruluğunu otada. İşte şuna arkadaşlar himmet edeydin, birbirine agahi vereydin, düşün vereydin, duygu vereydin, haberdar vereydin inşallah Teala. Şunun bereketine dünya ahiretine abat bulur. Şıratlı bütün hanım adamını koruyor. İçer maşkalan şıratlı koruyor Müslüman doğun. Allah temize tevfik versin. Vesselamu aleyküm ve rahmetullah. Allahu Rabbi vel İslamu dini. ومحمدا رسول الله ويقيني أدنو